فما تنفعهم شفاعة الشافعين. Pes şolara şefaatçıların şefaati peyda bermez. فما لهم عن التذكرة معرضين. Pes näme boldy şolara ki nasihatdan yüz öwürüp eraz etýärler. كأنهم حمر مستنفرة. Guya şolar ürken eşekler yani. فرت من قسورة. Şiirden gorkup kaçyan nasihattan kaçýarlar. بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. Belki şoların her biri istiyarlar, özlerine ağzı açık kitaplar ve sahifeler berilmeli. كلا بل لا يخافون الآخرة. Ol bolcak zat değildir. Belki olar ahirattan korkyan değildirler. كلا إنه تذكرة. Oların isteyen zatları bolmaz. Tahqiq bu Kur'an vağz ve nasihattir. فمن شاء ذكره. Pes her kim istese şondan pend ve nasihat alar. وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. Ve olar nasihat alıp bilmezler. Meger Allah Tebarek ve Teala'nın halamağına nasihat alarlar. Allah Tebarek ve Teala'dır özünden korkulmağa layık zat ve Allah Tebarek ve Teala'dır mağfiret etyen ve mağfiret etmeye şayeste zat. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة. Kıyamet günü bilen kasam içýärn. ولا أقسم بالنفس اللوامة. Bu özüne ayıp etýän nefs bilen kasam içýärn. Elbette ey kafirler, sizlerini ölüňizden soň ýene dirildiljek we eden amallaryňyzyň jazasy beriljekdir. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. Aya insan hiyal etýärmi ki biz şonuň üçin sünklerini cem etmersip? بلى قادرين على أن نسوي بنانه. Beli biz cem ederiz. Hatta şoň barmaklarynyň ucunu da beraber edip bejermäge kadyrdyr. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. Belki insan istiyar gelecek zamanında da günah etmeli. يسأل أيان يوم القيامة. İnsan sual etýär kıyamet haçan boljak diýip. فإذا برق البصر. Pes wagty ki gözler xira bolsa, وخسف القمر. we ay tutulsa, وجمع الشمس والقمر. we gün bilen aýny bir ýerde üýşürilse, يقول الإنسان يومئذ أين المفر. insan şol wagt aýdar gaçmany jaý nirededir diýip. كلا لا وزر. İş beýle däldir. Ol günde penahgah ýokdur. إلى ربك يومئذ المستقر. Ol günde barıljak yer we karar tapmaly yer Hudaýyň tarapynadyr. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. Ol günde insana habar berler özüniň takdim eden zadyny we iýde goýan zadyny. بل الإنسان على نفسه بصيرة. Belki insan öz nefsiniň amallaryny görýän hujjat we şahitdir. ولو ألقى معاذيره. Egerçe köplerçe ozurlar getirtede. لا تحرك به لسانك لتعجل به. Dilini hareket ettirme hawlugyp Qur'any tilawat edende taşon ýat tutjak bolanda. إن علينا جمعه وقرآنه. Tahqiq biziň boynumyzdadyr. Qur'any sen galbyňda üýşürip, oşoň tilawatyny sen dilinde sabit etmek. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. Pes wagty ki Qur'any biz tilawat etsek, pes şoň tilawatyna tabi bol. ثم إن علينا بيانه. Ondan soň Qur'any beýan edip şerh bermek biziň